8 октября в здании Меджлиса Туркменистана состоялась вторая встреча руководителей парламентов стран, входящих в группу друзей нейтралитета. Мероприятие под девизом «Парламентский диалог. Важный инструмент обеспечения мира и доверия на планете» прошло в гибридном формате. Во встрече приняли участие спикеры и главы законодательных органов ряда государств, представители международных и региональных организаций, а также туркменские парламентарии и журналисты. Ключевой темой обсуждения стала роль парламентского сотрудничества в укреплении глобального мира и безопасности. Участники рассмотрели пути продвижения межпарламентского диалога как важного инструмента для построения доверия на международной арене. Символично, что встреча проходит в год, объявленный Годом международного мира и доверия, и приурочена к 30-й годовщине международного признания постоянного нейтралитета Туркменистана. Türkmenistan onun bir taraflık yörelgelerine esaslanyan daşar siyaseti iyigideri durmuşa geçirmek bilen döwletlerin we halklaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ähli awadançylygyň behbitlerine laýyk gelýän netijeli halkara hemde sewit hyzmatdaşlygyny berkitmekde mühim ähmiýete eýe bolan parlamentary gatnaşyklaryň ösdürilmegine uly üns berýär. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman Serdarymyň şu ýylyň 23 sentýabryna Birleşen Milletler Uramasının Baş Assambleýasynyň 80-nji ýubiley sessiýasynyň plenar mejlisinde beýan eden teklipleriniň haýratyn ähmiýetini bellemek gerek. Şolaryň hataryna ýer ýüzünde paragatçylyk we howpsuzlygy üpjün etmek, Birleşen Milletler Uramasanyň durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek, energetika, ulug ekologiýa, howanyň ütkemegi, insanperwer ulug ýaly ugurlarda halkara hyzmatdaşlygy giňeltmek boýunça bir näçe teklipler öňe sürdi. Şunun bilen baglanykda bu başlangyçlary halkara derejede ilerletmekde şu gedekki duşuşa gatnaşýan parlament ýolbaşçylarynyň işçi ornunyň wajypdygyny tarly. Çykyş edenleriň nyktaýşylary ýaly olar Türkmenistanyň paragatçylygyň howpsuzlygyny we durnukly ösüşiň bähbidine bir taraplygyň dostlar toparyny döretmek başlangyçyny ilki başdan işçi gollap 2020-nji ýylda döretilen günden bäri bu düdümiň işine gönden gatnaşýarlar. Geçen ýyllaryň dowamyna bu topar gapma garşylyklaryň öňüne almak, olaryň netijelerini aradan aýyrmak, insanperwerlik meselelerini çözmek üçin bir taraplyk ýörelgelerini iş ýüzüne ulanmak boýunça köp taraplyň dialog üçin täsirli meýdançy hökmünde özüni görkezdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza, hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza köp sowatlar edýär. Gahrman Gahrman Serdarymyň janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan döwlet işleriniň hemişe üstünlükleri wetlenmegini arzu edýär. Bugün ýurdumyň alyp barýan içeride daşary siýasety dünýäde ulgulyklarynda döretýär. Hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň alyp barýan döwletli ýoly bugün üstünlükli dowam etdirilip gelýär. Häzirki döwürde Türkmenistanyň mejlisinde hem bir taraply dostluk tapar ada ýurtlaryna dünýäde paragatçylygy anaşmagy gollamakda bir näçe üstünlük amala aşyrylýar. Häzirki döwürde bir taraply dostluk tapar ada döwletleriň sany 30-da goýulypdy şeýle hem Türkmenistanyň mejlisi hem dünýäniň bir näçe ýurtlary bilen parlamentary dostluk taparlary hereket edýär. Bu parlamentary dostluk taparlary hem parlamentlaryň arasyndaky işleri goşdurmakda, tejribe alşmakda hem şeýle hem de pikirlerini paýlaşmakda özara iş taparlaryny gurramak arkaly bir näçe işler üstünlükli durmuşa geçirilýär. Fırsatdan peýdalanyp ýurdumyzda şunun ýaly işleri üstünlükli durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza, hormatly prezidentim Arkadaly Gahrman Serdarymyň şeýle döwlet tutumy başlanýaçlary bundan öýle hem rowajlyklaryň beslenmegini arzu etýär. Goý Gahrman Arkadamyz, hormatly prezidentim Arkadaly Gahrman Serdarymyň döwlet tutumlary bundan öýle hem rowajlyklary beslendim. Gahrman Arkadamyň hormatly prezidentimiň janlary ömürleri uzak bolsun.